الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسترون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابن الأكوع إذا ملكت فاسمح وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhirdi aýşy. Didi mabut anyň atyn Muhammad. Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam. Anyň awladyga, ashabyga hem. Hemmeleriňizden muaddibana haýyş etýärin bir mertebe yhlas bilen Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly Muhlis, mutedeyyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 159-lenji bahşy 159-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazweýe Zikaradyň ihtitamy wakyalary barasynda we hemçünan Sariýeýe Dumatul Jendel munuň wakyasy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Abdurrahman ibni Uýaýna bin Hasani Fazzari Bul kafir birnäçe hemdiwallary bilen takryban 40 nefer bilen gelip musulmanlaryň beýtil malynyň düýelerini bular garat edip, gasp edip alyp we onuň çopanyny katl edip Hazreti Abu Zer razyýallahu taala ogly bolýardy. We Hazreti Abu Zer razyýallahu taala aýallaryny bulara esir edip Beýtul Malyň diýenlerini alyp barýan pillesinde Hazreti Ibnul Akwa razyýallahu taala anhu. Selme ibn Akwa radıyallahu taala anhu bular şol mantyka baran ekenler. Bular habardar bolup bul ogrulary takyp etdi. We bular bilen tenu tenha özleri mukabele etdi. Ogrulara şikest berdi. Olaryň elinden Beýtulmalyň alyp barýan düýeleriniň hemmesini pes aldy. We olar bir azrak çadyrlaryny we salalaryny taşlap gaçdylar. Bil ahyra olar Zikarat diýen bir çeşme bardy, şoňaça takyp edip bardy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Hazreti Rabah radıyallahu ta'ala anhu habar yetiştirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 500 nefer ya 700 nefer bilen bular takip edip geldiler. Ve hemmesinden öňde üç nefer vardı ki bulary Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulary iberipdi. Hazreti Abu Katada radıyallahu ta'ala anhu ve Hazreti Ukkaşe İbni Muhsin radıyallahu ta'ala anhu ve Hazreti Muhraz bin Navla radıyallahu ta'ala anhu bul üçüsi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin leşgerleriniň alynda hemmeden öňderäk bular atlaryny çapdyryp gaýtdylar. Bil-ahyra bular takyp edip, Hazreti Selme bin Akwa radıyallahu ta'ala anhuň ýanyna ýetişdi. We soň bular ala tarap duşman takyp edip hereket etdiler. Hemmesinden öňde Muhraz ibn Nadla radıyallahu ta'ala anhu bularyň lakaby Ahramty. Ki bular alrakda hereket edip barýardy, ýeke özi tizräk duşmana ýetişip, duşman bilen mukabele edeýin, ony jezaý amalyna ýetişdireýin diýip, Hazreti Selma radıyallahu taala anhu rowaýat etýärler ki, men aýtdym, eý Ahram, sen ýeke barmagynyň Gorkagy kowsaň batyr bolar diýen, ki sen ýeke barsaň, seni bular katl edip taşlarlar yzyna dönüp, hemdiwarlar gelse hemmämiz jemlenşip baryp muny muhasyra edip bulary destgir etsek ýagşy bolar diýdim diýer. Hazreti Muhraz ibn Nadla ki bularyň lakaby Ahram te radıyallahu taala anhu bular aýtdy ki, Eý Selma, Eger sen Allah we kyýamat gününe imanyň bolsa, eger sen jennet u dozahy hak bilýän bolsaň, meniň bilen şahadatyň ortasynda many we hail bolmagynyň meni gaýtarmagynyň diýdi subhanallah diýen awazy bilen. Meni gaýtarmagynyň Meniň arzuw we armanym jamy şahadaty noş etmeklik we diniň, Kuranyň, Islamyň duşmanlaryny bilen merdanawar mukabele etmeklik, şol jähetden meniň alymy gaýtarma, ta wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jemaaty ýetişinçan men iftiharana gaýtdym, men mukabele etjek, Wa şehitligi arzuw etýärin diýdi subhanallah diýen bu awazy bilen. Soň maňa şö diýdi danigim men alyny gaýtarmadym diýip bular ala tarap hereket etdi diýen. Bilahyra bularyň yzyndan Hazreti Abu Katada radıyallahu taala anhu we Hazreti Ukaşa bin Muhsin radıyallahu taala anhu bular hem bardylar. Üç nefer baryp 40 nefer bilen mukabele etdi. 40 neferi ogrular, kutdaýy taryklar, zalymlar, gasyplaryň mukabylynda üç neferiň özi mukabele etdi. Hazreti Abu Katada radıyallahu ta'ala anhu öz janyby mukabylyny Mes'ade bin Hakem diýordy. Ogrulardan, zalymlardan, kafirlerden muny katletdi. Hazreti Abu Katada radıyallahu ta'ala anhu ony katletdi. We ikilenji kafir ki Abban ibn Amr diýerse, muny Hazreti Ukkaşe bin Muhsin radıyallahu ta'ala anhu bul hem katletdi. Hazreti. Ahram razyýallahu taala anhunyň mukabalasy bul 40 nefer ogurlaryň emiri, reisi Abdurrahman ibn Uýeýe bin Uýeýna bin Hasan Fazzari bilen mukabala boldy. Ol bir daýaw pahlawandy. Ol hile mukabala edenden soň Hazreti Ahram razyýallahu taala anhuny şehit etdi. Bular zahmyň asaryndan ýaňa bularyň özi ýykyldylar, şehit boldular. We munuň atyny fawran alyp Ibn Uýeýne Fazzari bul gaçmana başlady. Amma Hazreti Abu Katada radıyallahu ta'ala anhu fawran munuň alyna ötüp bir naýza urdy. Bir naýzada Ibn Uýeýne-i Fezzaryny atdan ýykyp, muny katl edip jähenneme resid etdi. Allahu Ekber diýip awazy belent. Pes ýene Hazreti Abu Katada radıyallahu ta'ala öz hemdiwalynyň atyny pes alyp özleri mindi. Wagty ki üç nefer kafirlerden iki nefer hemdiwallary we bir neferem serdary katyl boldy. Bular ýene gaçdylar. Hazreti Selme bin Ekwa radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Abu Katada, Ukaşa bin Muhsin radıyallahu ta'ala üçüsi takip etdiler. Şol halatda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 500 nefer bilen ýetip bardylar. Subhanallah diýip awazy bilen. Wagty ki düşman Baryp bir dere, dagyň deresinde pena aldy. Ki ol derege barmaklyk gaty muşkulty. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sahabalaryň yzyndan ýetip bardy. Soň soradylar ki näme gep boldy? Hazreti Selme bin Ekva radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Ya Resulallah, 40 nefer bilen Abdurrahman ibn Uýeýne ibn Hasan Fazzari gelen eken. Beýtülmalyň düýelerini çopany katl edip alyp barýar eken. Men özüm takyp etdim. Öz karnamalaryny aýdyp berdi. We bu üç nefer hem diwarlarynyň mukabalasyny aýdyp berdi. Üç nefer kafirlerden katyl bolanyny aýdyp berdi. We Hazreti Ahram radıyallahu anh'ın şehit bolanyny aýdyp berdi. We olaryň gaçyp bir dagyň deresine baryp gizlenen jaýyny aýdyp berdi. Soň aýtdy ki, ýa Resulallah, eger maňa ijaza berseňiz, 100 nefer maňa hemra berseňiz, men olary tutup, esir edip, siziň ýanyňyza getireýin we olarga sersaht jezasyny berel diýdi. Allahu Ekber diýin awazy bilen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wagtyky halatlary gördüler, wakyalary eşitdiler. Amma onuň serhadynda aňyrda ketdeken duşman bardy. O ýere barsa, hadysa wakyanyň özi ketdeljekdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň özi hikmeti amalydan iş aldylar, danyşmentlikden. Pygamberlerimiz aýtdy ki, üç neferini katl edipsiňiz we Beýtilmalyň düýeleri elleriňize teslim bolupdyr. Olaryň saralary we olaryň çadyrlary, kärleri galypdyr. We sizler kamyýap bolupsyňyz. Indi baryp eger şolar tutal diýsek hem tutup bileris. Amma Pygamber sallallahu aleyhi we sellem köp bir hoş sebete şo ýerde Hazreti Selma bin Ekwa radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Ya Resulallah, eger Maňa ýüz nefer berseňiz, men olary aç, suwsuz bir derede gabap gaýtdym, olary siziň ýanyňyza tutup, esir edip alyp geleýin diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, ýüz nefer bersem sen şolary tutup esir edip alyp gelip bilersiňmi diýdi. Beri alyp gelip bilerin diýdim diýýär. Pygamberlerimiz meniň şol Yhlasyma, şul şujaatyma we meniň şul şowkuma, jüratyma hoşy gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tebessüm etdiler diýe güldüler. Allah Taala seniň gaýraty imanyňa bereket nesip etsin, eý Selme bin Akwa. Allah Taala seniň bu jüratu, himmetu, şahamatyňy Allah Taala öz dergahynda kabul etsin. Ýa ibnel Akwai, iza malakta fasmah, Eý, Akwaň ogly Salma, wagty ki kaýsy biriniň üstüne eliň gelip duran tyllasynda, kaýsy biriniň üstüne kudrat hasyl edip duran tyllaňda, sen nerimlik etginiň, mulaýymlyk etginiň. Diýip maňa Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo diýdi danigim, meni ala gitmeklikden gaýtardy diýýär. Bil ahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 5 gün şo ýerde bolup, o tarap bu taraplara nefer iberdiler. Islamyň diniň syýasatyny şol mantykalara pahş etdi. Hiç kim tapylmady Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň alyna gelip mukabele etmeklige. Her gyşlag u karýalara Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem neferler bölek-bölek iberdiler. 5 gün şo ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ikamet edenden soň wapas sahabe-i kiramlar bilen Medine-i Munawwara tarap gaýtdylar. Ana muňa bu wakyýaga Gazwe-i Zikarat diýilýär. Sene 6-njy hijri Rabiul Awwal aýynda bu gazwanyň özi wukuwa geldi. We başga hem Şol sene altynjy hijride ta ahyryna çenlin kançaha gazwalar wukuwa geldi ki olaryň hemmesinde kançaha seriýeler ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jemaat jemaat edip sahabalary haýsy mantykada ki kafirler kelle göterjek bolsa islamyň hilafyna bagawat etjek bolsa Pygamberimiz olaryň serkuby üçin 20 nefer, 30 nefer, 40 nefer, 100 nefer, 150 nefer iberýärdiler Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem we her her seriýede sahabeý kiramlaryň şahsawarlary, sahabeý kiramlaryň bagaýratu, baimanu, bajüratu, bahimmet pahlawanlary kamyýaplyk hasyl edip, salimin u ganimin bolup, wapas Medine-i Münewwerege gelýärdiler, subhanallah diýip awazy beren. Şolaryň jümlesinden Seriýe Ukkaşa bin Muhsin radiyallahu taala anhu mantykaýy Gamr, çeşmeyi Gamr Şeýle bir Gamyr diýip bir çeşme bardy, şol mantyka tarap bir seriýe iberdiler. We seriýe Hazreti Abu Ubeýde radiyallahu taala anhu Zil Kassa diýen mantyka we seriýe Jamum, seriýe Is, seriýe Tarif, seriýe Hasma we seriýe Wadiül Kura ana bularyň her birekleri bir Seriýe bir jemaatdy ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem her ýerdeki kafirler islamyň hylafyna plany şum alsalar, islamyň hylafyna bagawat etseler, pygamberlerimiz musulmanlaryň bir jemaaty şahsawarlaryny iberip goýberýärdi. Olar e, ol gyşlagyň mantykanyň mukabalasyna baryp, olary serkub edip, islamyň robu syýasatyny kafirleriň üstüne pahş edip, Salimin u ganimin wafat Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna bular gelýärdiler subhanallah diýen bawazy bilen. We şul gazwalar seriýeleriň birisi mutawajjih bolan Recep aýynda Şaban aýynda sene 6-njy hijride Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu taala anhuma rivayet etýärler. Bir gün Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen Mescid-i Nebewide otyrdyk diýe mutawajjih boluň. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Umar Faruk radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Osman Gani, Hazreti Ali, Hazreti Abdurrahman ibn Auf, Hazreti Abdullah ibn Mas'ud, Hazreti Muaz ibn Jebel, Hazreti Huzeyfe bin Yaman, Hazreti Abu Said Hudri, Ridwanullahi Taala aleyhim ecmain. Hemmeleriňiz bawazy belend aýdyň, Ridwanullahi Taala aleyhim ecmain. Bul sahabalar barty diýer. We başga hem birnäçe sahabalar pygamberleriň daşynda mejlis gurap otyrdylar diýer. Şo wagtda Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna ensarlardan bir jawan geldi diýer. We Pygamber sallallahu aleyhi we sellemden sorady diýer, "Ya Resulallah, ayyul mu'minina afdal?" Ya Resulallah, musulmanlaryň içinde haýsy musulmanyň özi behterin musulman? Ki onuň imany kamyl bolsa, musulmançylygy kamyl bolsa, we Allah Taala nezdinde behterin şahsyýet bolsa musulmanlaryň içinde kim diýip, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemden sorady diýe mutawajjih bolan köp bir zeruri we ibretnak waky'a munuň özi hemmelerimiz sabak almaly. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ahsanuhum ahlaka. Musulmanlaryň içinde behterin musulman ol musulmany ki Allah'tanın taat we ibadet we bendeligini edip imany kalbynda rasyh bolsa, ahlaky ýagşy bolsa diýdi. Kowum bilen, inaga bilen, millet bilen, we hyş-u akarip bilen, biganalar bilen, muamelegerler bilen ýagşy ahlak etýän bolsa diýdi, subhanallah diýin bawazy bilen. Ana şol adam Allah Taalanyň nezdinde behterin şahsyýet, Allah Tagalaň söýýän bendesi, Allah Tagalaň ýagşy görýän bendesi ki öz ahlakyny gurşasa diýdi subhanallah diýip awaz. Her kim bilen ýagşy röwiýe etse we her kim bilen ýagşy ahlak etýän bolsa öz ahlakyny gurşap gelse, şol adam Allah Tagalaň nezdinde behterin şahsyýet diýip paýgamberlerimiz beýan etdiler subhanallah diýip awaz. Soň Ýaňky jowanyň özi sorady, Fe eýýul mu'minine akýesu? Ýa Resulallah, hüşýar, danyşmentrak adam kim musulmanlaryň içinde diýdi, mutawajjih boluň. Fe eýýul mu'minine akýesu? Musulmanlaryň içinde keýisrak, hüşýarrak, danyşmentrak adam kim diýip sorady. Bizleriň pikirlerimize gelýär ki, danyşment adam ol adam ki, mal tapak bolsa, merdimiň göwni tapak bolsa we onuň özi çalak bolsa, her kime bir gep berip bilýän bolsa, öz zindegisini piş alyp gitýän bolsa, ana şoňa hüşýar çalak diýilýär bizleriň istilamyzda. Amma Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem garaň bu jowan ansaryň jogabynda näme diýdiler? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Huşýar adam, danyşment adam, zirek adam, ol adam ki aktaruhum lil mauti zikra, ölümi köpräk ýatlaýan bolsa diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Bu dünýadan gitjegini köpräk ýatlaýan bolsa, bu dünýa bir pany, aryzy, munda hemişe galmaly da bizler. Bul dünýadan bu gün bolmasa erte, bir gün bolmasa bir gün gitmeli bizler diýip, şul dünýadan gitjegini ýatlap ýörýän adam hüşýar adam diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Wa aktaruhum isti'dadan lahu qabla an yanzila bihi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, hüşýar musulman, hüşýar bendäniň özi ol bendeyi ki ahyratyna ölüme teýýarlyk alýan bolsa, şol ölüm üstüne gelmezden owal, ahyratyň öýüne gitmezden owal şoňa günde amadalyk alyp ýörýän bolsa, teýýarlyk alyp ýörýän bolsa diýip subhanallah diýip awazy bilen. Tamamy musulmanlaryň içinde hüşýar adam şol adam diýdi. Bul köp bir ibretnak, pendamiz sabak bizlerge aziz kowumlar. A, hüşýar boljak bolsak, danyşment boljak bolsak we kamyýap boljak bolsak, ahyret öýümizi abat etjek bolup köşüş etmeli. Ahyrady gije-gündiz ýatlap ýörmeli. Karubaryň üstünde, mesjide gelen pillasynda, gije ýatjak pillasynda, Her her halatda ahyreti ýatlap, ahyrete amadalyk alýan adam hüşýar adam diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, her kimi ki ölümi köpräk ýatlaýan bolsa, her kimi ki ölüme taýýarlyk we amadalyk alýan bolsa, ibadet etmeklik bilen, günalaryna toba etmeklik bilen, sadaka bermeklik bilen, tamamy kary haýyrlary enjam bermeklik bilen, Allah Taalany zikr etmeklik bilen Ulaika humul akyas. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, ana şol adamlar huşýar adamlardyr diýdi. Allah Taala hemmelerimizi şol huşýarlaryň jümlesine aýlandyrsyn. Amin diýiň bawazy bilen. Dünýäniň huşýary däl, ahyretiň huşýarynyň jümlesine aýlandyrsyn. We ahyreti gaýgyryp, ahyrete amadalyk alýan huşýarlaryň jümlesine aýlandyrsyn. Amin diýiň bawazy bilen. Soň bir ansary jowanyň özi bu iki sowal sorady danigim. Pygamberlerimiziň mejlisinde oturdy diýýär. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ähli mejlisge garap mutawajjih bolup, ýene bir pendamiz gürrüň aýtdy diýýär pygamberlerimiz. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, Eý meniň sahabalarym, baş hyslat bar, köp bir hatarnak hyslat diýdi. Köp bir ýaramaz hyslat diýdi. Her bir kowumda Şul bäş hyslatyň özi tapylsa, şol kowmu, şol mantykanyň özi bäş rakam musybatu bela afata giriftar bolar diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýin bawa diýär. Pygamberimiz aýtdylar diýär, rawisi Hazreti Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhuma. Pygamberimiz aýtdylar ki, awwalky hyslat mutawajjih boluň. Haýsy bir kowumda bihaýalyk, bişerimlik açaýana bolsa, Bihaýalyk, bişerimlik işler açaýana enjam berilse, aýallaryň bisetirligi, biperdeligi, toýlarda, märekelerde bular ýüzlerini açyp, namahreme görnüp, bularyň ol sazy surut edip, çepek çalyşyp gezmekligi. Bul bişerimlik, bihaýalyk iş kaýsy mantykada, kaýsy kowumda köpelse we başga fahşa we munkarat işler, şarabu, kimaru, zinawu, bul fahşa we munkarat işleriň özi kaýsy bir kowumlaryň içinde köpelse, Pygamberimiz aýtdy ki, Allah Taala ol mantykany, ol kowumy taun, weba merezine giriftar eder diýdi. Allah Taala nijat bersin. Amin diýin awazy bilen. Belent awazda amin Allah Taala nejat bersin. Wa şu rakam keselçilikler ol mantykada tapylar ki ondan owal o keselçilikleriň ady ýokdy diýdi. Şu rakam keselçilikler tapylar diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýin awazda. Allah Taala hifazat etsin bizleriň mantykalarymyzy, milletlerimizi bişerimlikden, bihaýalykdan, fahşa we munkarat işlerden Allah Taala biziň mantykamyzy, milletimizi, raýatymyzy, alaý aýal we erkeklerimizi özi hifazat etsin. We tamamy milleti muslimanyň mantykalaryny, kowumlaryny Allah Taala webalardan, taunlardan we laýlaç merezlerden öz penahynda saklasyn. Amin diýiň bawazy bilen. Ana bul köp bir ýaramaz hyslat diýdi. We ikilenji mutawajjy bolan kaýsy bir kowumda, kaýsy bir mantykada terezide urulýan bolsa diýdi. Terezide urulýan bolsa, terezide hyýanat edýän bolsalar, alan pillasyny agyr ölçäp alýan bolsa, beren pillasyny aldap, merdime ýeňil ölçäp berýän bolsa, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, olara kahasallyga, gymmatçylyga Allah Taala giriftar eder diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýin baba. Ol kowumyň üstüne arzançylyk gelmez diýdi. Ol kowumyň üstüne sersezlik gelmez, hasylatlarynda bereket bolmaz, karubarlarynda, tijaretlerinde bereket bolmaz. Allah Taala ony kahasallyga, açlyga giriftar eder diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýin awazy bilen. Şol jihetden terezide urmaklyk hyslat bul betterin hyslat eken ki kowmy milleti kahasallyga, açlyga, tabalyga, halakata tarap alyp gitjek eken. Allah nejat bersin. Amin diýin awazy bilen. Şol jihetden her bir Muamelegerlerimiz bar, muamele etýärler, tijaratlyk etýärler, dükandarlyk etýärler, terezä nihaýat mutewejji bolmaly. Syrf özüne däl, belki tamamy mantyka munuň şumlugy ýetişjek ekeni. Terezä mutewejji mutewejji bolmaly, ölçäp berende barabar bermeli, alanda barabar almaly, zerre barabar terezide hyýanat etmeli däl ki, Allah Taala Kur'an-ı Şerifde aýdan Weýlul lil mutaffifin. Ketdikel halaketlik bar, dünýä we ahyretde tabalyk bar. Ol adamlar ki olar terezide hyýanat etýärler diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýip awaz berdi. Üçlenjisi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, kaýsy kom, kaýsy kom, kaýsy mantykada ki mallarynyň zekaty berilmese, hasylatlarynyň öşre seý çykylmasa, Hasylatlarynyň öşür çykmasa, mallarynyň zekatyny dogry bermese, Pygamberimiz aýtdy ki, Allah Taala olaryň üstüne rahmet jalasyny gaýtarar diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýip. Rahmet jalasyny gaýtarar. Azap jalasyny iberege jala baran suratynda hem tufanlar gelip, bir wagt ara ýagyp, bulara bir jalalar ki ol mehnet bolup, azap bolup geler, lekin rahmet jalasy ol kowmuň üstüne ýagmıyor diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýip awazy bilen. Her bir kowmy ki zekatyny dogry bermese, uşuryny dogry bermese, Allah Taala malyň üstüne farz eden Allah'ın hükmünü icraat etmese, Hudaý Taala rahmet jalasyny ondan gaýtarar, azap jalasyny iberer diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýip awazy bilen. Dörtlenjisi, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, kaýsy bir kowmuň özi Allah we onuň Resulyna beren wadasini eger döwse diýdi. Allah we onuň Resulyna beren wadasini, Allah Taalaga beren wadasy la ilaha illallahu. Ya Allah senden başga hiç kimi biz Halyk we Malik we Razyk tanymıyoruz. Sen ha sana ibadet ederiz. Senden gorkar, senden başga hiç kimden gorkmuyoruz. We Muhammedur Resulullah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek tarika we şeriatynda bizler zindelik ederiz diýip bul beren wadasini eger döwse, Allah tebarek we taala olaryň üstüne duşmanlary, kafirleri musallat eder diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýin awazda. Olaryň üstüne duşmanlary, kafirleri musallat eder. We Allah tebarek we taala kafirleriň elinden olaryň üstüne kysma-kysym zulumlary we kysma-kysym azaplary we musibatlary ýetişdirer diýdi. Garap görüň, tuly inkylapda elbetde milletimiziň din we diýanatynyň suslugyndan, zaýyflygyndandyr ki, Allah we onuň Resulyna ähşikenlik etmeklik sebäp bolandyr ki, kança-ha kafirler biziň milletimize Biziň milletimize kança-ha kafirleriň özi musallat bolup, her kança elinden gelençe zulumlar etdi. Amma alhamdulillah bu gün. Kowmu milletiň gaýrat-u şahamaty, gözüniň ýaşy, dualary, şehit bermekligi, gan dökmekligi, jihad etmekliginiň berekedinden Allah tebarek we taala ýene hem kufrüň tasallutyny, kufrüň zulmuny biziň milletimiziň üstünden göterdi. Elhamdülillah diýiň hemmeleriňiz. Indi Iman we akydalarymyzy mähkem edip, mazbut edip, ittifak we ittihatlyk bilen Allah we onuň Resulyna beren ahdimize mähkem durmaly, ta ki ýene bir kafir zalymyň özi gelip bizleriň üstümize Hudaý nakasta musallat bolup, bizleriň jewanlarymyzy şehit edip, bizleriň aýallarymyzy biwa edip, bizleriň perzentlerimizi ýetim edip, öňki ýanak ganlar aryk bolup akmaz ýanak aziz kowumlar. Mutawajjih bolmaly. Allah Taala ol kowumyň üstüne kafir musallat eder diýdi ki, ol Huda we onuň Resulyna beren ahdinde durmasa, kelime okyp, okyn kelimesine amal etmese. We bäşlenjisi, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, haýsy mantykada şol mantykanyň hakimleri, komandanlary, emirleri, mesullary, moýsefitleri eger Allah Taalanyň kitaby Kuranyň hilafyna paýsala etse, Allah tebarek we taala olaryň ortasyna naittifaklyk taşlap olary halak eder diýdi. Allah taala nejat bersin. Amin diýin bu awazy bilen. Şol jihetden her bir mantyka moýsefit bolsa, serdary kowm bolsa, namaýendeý kowm bolsa we mesul bolsa, Kumandan bolsa, her bir mansaby ki berlen bolsa, adalatlyk bilen, tawazu bilen, ihlas bilen dini hyzmat etmeli we haka faýsal etmeli, ta ki Allah Taalanyň bul azabyna kowmy milletiň özi giriftar bolmaz ýanak. Ana bul bäş zady Paýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol mejlisde aýdyp berdiler diýýär. Soň Paýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu ta'ala bir celil kadr sahabasy şol mejlisde gygyrdy Abdurrahman Beli ýa Resulallah, gel bäri gel diýdi. Bäri gel diýdi. Pygamberlerimiziň ýanyna gelip çöke düşüp oturdy. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bir selläni öz mübarek elleri bilen Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh'ın kellesine orady. Selläni kellesine orap, alakany arkasyndan iki şanasynyň ortarasyndan goýup berdi. We aýtdy ki, Abdurrahman, her pille selle oran pilläňde şödüp oragynyň, Bakar inşallah ertir men seni bir ýere iberjek ki sen ol ýere baryp jihad edersiň we sen kamyýap bolup gelersiň diýdi subhanallah diýen bu awazy bilen. Bakar inşallah bu wakyany aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Wagtymyz purra boldy. Allah Taala hemmelerimize bu wakyalardan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadislerinden sahaba-i kiramlaryň bu seriýe Bul jihadu, bul mukawematlaryndan, zindeginamalaryndan hemmelerimize pendu sabak we ibrat almakda towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbena taqabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entes tewwabur rahim. We sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn. Rahmetike ya.